Aşgabatyň döwlet dükanlaryna çilim satuwdan aýryldy. Hususy dükanlarda onuň iň peslilisiniň gutusy 70 manada durýar. Aşgabatyň döwlet dükanlaryna temäki önümleri satuwdan aýryldy. Olaryň hususy dükanlardaky bahasy gitdigiçe ýokarlanýar. Bu barada 24-nji dekabrda Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy gezdenlik şertlerine maglumat berdi. Aşgabatyň hususy dükanlaryna iň pesli çilimiň bir gutusynyň bahasy häzirki wagtda 70 manada çenli gymmatlady. Onuň iň ýokary hili hasaplanýanlarynyň bahasy 150 manada baryp ýetdi. Ýarym aýdan gowrak wagt bäri döwlet dükanlaryna çilim satuwdan aýryldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleriň temäki önümlerine garşy giýilen täze çäklendirmeleri 8-nji dekabrda döwlet derejesinde geçirilen ýasama temäki önümleriniň peşde ýakmak çäreleriniň ýanyna gabat gelýär. Döwlet mediasynyň habar bermegine görä 8-nji dekabrda Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň Bagava şäherçesiniň goloýunyna Türkmenistanyň harby we kanun goraýjy edaralarynyň işgärleriniň we beýlekleriniň gatnaşmagyna ele salynan neşe terişçileri psikotrop maddalar we ýasama temäki önümleri ýakylypdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatlyk habarçysy 23-nji dekabrda çilimiň bahasyna dören ýagdaýlary anyklamak üçin paýtagtda ýerleşýän azyrdan 10 dükany aýlandy. Onuň maglumatlaryna görä çilim paýtagtyň merkezine goly ýerleşýän hususy dükanlarda ýaşyryn merkezden daşda bolsa açaçan satylýar. Hususy ýeçilikdäki dükanlarda çilim sewdasy barha güllä wesýär. Olar juda bir gizlin hem satjak bolup duranoklar. Tas açaçan niýen ýaly satýarlar. Käbir dükanlar umumyň açaçan satýarlar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda hususy dükanlarda 70 manatdan bahalanýan çilimler odollar döwlet dükanlaryna 30 manatdan satylýardy. Azatlygyň habarçysy Sewda we Daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligine bir jogapkär işgäriň 5-nji ýanwara çenli Türkmenistana çilimiň getirilmejekdigini aýdanlygyny sözlerine goşdy. Türkmenistanyň prezidenti 2016-njy ýylyň 18-nji martyna temäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sewdasyny amala aşyrmagyň tertibini kämilleşdirmek hakyna karara gol çekdi. Bu karara laýyklykda garamagyna edara görnüşli taraplaryň üstü bilen çilimiň lomoy we bölük satuw sewdasyny amala aşyrmagy diňe Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligine ygtyýar berildi. Şeride prezidentiň gol çeken degişli karary temäki önümleriniň resmi bölük satuw bahalaryny kesgitlemegi de diňe Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligine ygtyýar berýär. Azatlygyň habarçysy 24-nji dekabrda ýiberen maglumatyny 2016-njy ýylda döwlet dükanlaryna bahasy 3 manatdan satylan çilimleriň 2018-nji ýylda 30 manat eçenli 10 esse gymmatlandygyny belledi. Onuň ýagdaýdan habarly çeşmelerine salgylanyp beren gürrüňünde Türkmenistanyň çägine döwletiň gözegçiligine getirilen temäki önümleriniň aglawa bölegi, soňu bilen döwlet dükanlaryna däldi hususy dükanlarda döwletiň kesgitlen bahasyndan has gymmada satylýar. Bu tejribe Türkmenistanda ozaldan bäri saklanyp gelýär diýip habarçy sözüne goşdy. Türkmenistanyň döwlet derejesinde çilim keşligi garşy göreş uglan edildi. Galbertede Türkmenistanyň hökümet dürli saglyk maksatnamalaryny kabul edip iýil saglygyny goramak boýunça tagalla edýändigini aýdýar. Türkmenistanyň döwlet 2025-nji ýyla çenli ýurdu temäki önümlerinden saplamagy maksat edinýär. Halkara hasabatlarda Türkmenistanyň çilimkeşligi azaltmak uğruna edilýändigi aýdylýan tagallalar agdalyp geçilýär. 2015-nji ýylyň 21-nji iýuluny bütün dünýä saglyk guramasynyň Aşgabada sapar eden baş direktori Margaret Chan saglyk forumuny eden çykyşyna Türkmenistanyň dünýäde iň az çilim çekilýän ýurtdygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň ýylatyň diňe 8% çilim çekýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy halkara guramalaryň ýaýradýan hasabatlarynyň türkmen hökümetiniň berýän resmi sanlaryna esaslanýanlygyny çaklady.